Lexus LS500 2019 ýylda öndürilen 3.5 twin turbo motor 420-den gowrak atyjy. Şu motor 3 ýyllyk Land Cruiser we LX600'da dakylan motor. Tarapga 10 skors. Maşyn 20lik diskada dur. Ýöne şoňa garamazdan ýumşak, rahat ýörer. F-Sport'un salony gatawadan görüşmediň gapsyny ýas Alcantara ýasam koja. Sidelaram şolar ýal Alcantaranyň koja garly. Kryşa Alcantara, öwrümlere gowy ýerýär. Krupny gabaritli maşyn ýerýärlikden Sport, Custom, Normal, EK, her hiljek rejimler var, Sport Plus. Maşynyň funksiyalary gatkan, ýygyna krugowy ştorkalary var. Emme gaplary presoska, salonyň dizaýny gownuňa ýaraýar. Bu maşyn hem ýaş oglanlara bolýar, hem ýaşy ulrak adamlara da bolýar. Mark Levinson audio sistemi, gologramy, 360 gradus kamera, emme bar. Görüşüňiz ýaly kryşasy, panorama, maşyn çyndanam gowy üýtgeşik. Lexus ES ýa-da Toyota Camry alanyňdan men pikirimçe şunu alanlar kän gowy. Sport kompýuterinden hemme zadyny paralar edip bolýar. Ýöne çynmaýsam kynrak eken. Düşünmek anfatda. Ön üstüne yarım saat, bir saat otursaň doly öwrenip bolýar.